Dinlemene eğiz. Näme sen adın Gülşat mı, Mülşat mı? Bul senin 16-njy kommentriýaň boldy men TikTok'ymda. Bilýärmi şunu? Seret bir minut dinlemenindi. Men bara gaharmy içime ýugydyp sabr edip ýana türkmen halky iýde gitmez diňe. Öňe gider, ala gider. Näme görüp bilen ýok men ala gidenme. Her videomda sen mana şu kommentriýaň ýazýaň men TikTok'yma. Diňe iýde. Gitjekde men iýde. Görüp bilmesem kör bolsun gözüň. Gülşat. Näme üçin maňa erbet kommentriýa ýazýaň? Hatay dilinde aýtdym men, Ors dilinde aýtdym men, maňa yaramaz kommentriýalary ýazmaň, haýyş etýän sizlerden dip türkmen dilinde aýtdym men, inglizçe dilinde aýtdym men. Näme dilde aýdaýyn men saňa ki meniň TikTok'yma yaramaz bolmaz ýa-ni kommentriýa ýazmadyň ýa-ni. Meniň gulagma ýakmaz ýa-ni gözüme ýaxşy görner ýa-ni kommentriýa ýazsaňa sen ägir. Bul senin 16-njy kommentriýa indi ýaňdan şöýüp ýazsaň bara seni direkt engellerine. Hem soňa men bir göreýän sen maňa ýazyp bilýärmi kanşyrakam kommentriýa. Öte sen gollamaly sen öz türkmenine. Bir türkmeniň aly gitse sen näme görüp bilen ýokmy şonu? İçin küýýärmi? Kysgaçmy sen? Aly gitse öte şoňa sen hoş bolmaly. Diňe öňe dip ýazmaly, diňe iýde dip ýazsaňa sen ägiz. Meniň sabrym bilen oýnama gyz senden haýyş. Gaharmy ozalama, saklaýa içimde çüýrik gitdi bir çykaran bolaryn daşar gaharmy. Eşden bolarsyň meniň agdymdan bir ýahýanagyna soň erbet kommentriýa ýazmaz ýany bolarsyň. Ana şu ýerden bu sapar basasaň hiç zat diýmeýin. Sen gaýrat et, haýyş etýän senden. Seniň bir jigiň men uýam sen, menden uly bolsaň ekem sen, ýa ekemden hem uly bolsaň bolsa daýdam sen. Daýdamdan hem uly bolsaň ejem hatar bolsaň ejemiň jaýyna goýup sen aýtýansaň mamam ýan ýaşynda bolsaň mamamyň ýerine goýup jaýyna goýup aýtýan seni haýyş etýän meniň TikTok'yma kommentriýa men halamadym ýa-ni ýazma. Halarym ýa-ni kommentriýa ýaz. Sag bol. Baxtly gyzyň äri bolarsyň TikTok'da üstünlikler diýipdir. Sag bol Merjanjan. Gowy üstünlikler arzu etdiğin için maňa goýan hurmatyň üçin hem köpden köp sag bol, berekella aýtýar saňa da. Ýöne bul kommentriýanyň soňunda ol stiker näme emoji mana bödüp goýsaňa bödüpmi ýok? Bödüpmi näme meňdeşdir ben bilem ýokdum tek dogry jalap göreýin şu stikeri. Ha bödüp dur ekeni. Bödüp. Oly dişiň näme? Ya näme paýlap bilen ýokmy, paýlaşyp bilen ýokmy meni başga gyzlara. Ama senem bir gowja stiker emoji goýarlardyň bu gowy oňa kommentriýa ýazdyňa görä mana bunu ýanyp gara. Ya bu sany böyle ya bu tane 3 tane kızıl yörek bara yüzünde näde dur şu tip bir rakam edip durun tek şu ana şol emoji'den goýarlardyň mun ýani niýetiň mena senin ýöre düşüp bilmedim kommentriýaňa hem gowy bet kommentriýa ýazypsyň hem ahirinde basanygym boklapsyň şu İçin garalýym diýenmi näme diýip sag bolay näme sagan hurmatym bar saňa doganjygym Merjanjan kommentriýaňa döneýin. Bul zaýanyň elinden ne birisiniň ejesi galdy, ne bajysy galdy, ne ekesi galdy, ne aýaly galdy. Kuntu diýip video goýýarlar, suratlaryny ýazýarlar, mana şular ýazýarlar. Terjime taç kim kadyp oturmaň pikirlenip dostlar, mana şu zaýa bolmaly terjime taçyň birisi. Başgalara inşallah orta çykar. Men üstüne işläp otyn tapylar terklikde. Birisini tapdyk dostlar. Mana şu milletin neňine namusyna ayal gelin gyz maşgalalaryň suratyny ýasap çykarýanlaryň birisi mana şul bolmaly. Bilip goýuň dostlar. Menden aýtdyk indi galan özleňiz näme şetdeňiz dediň. Türkmenistanda ýaşaýan türkmen doganlaryma aýtýan. Men Türkmenistanda da bolmasa kellesini kesip fikini kesip öz götüne sokartym men bu haramzada zaýany. Gerçi fikem ýokdur bu eşek sypatda. Salam aleykum mehribanlar. Bir täze habar bilen sizleriň hyzmatyňyza geldim ýene. Bu video mana şul zaýa haramzada degişikli. Terjime taçyň birisi mana şul adam ekeni, şul zaýa haramzada oglan ekeni adyna Seyran diýor. Türkmenistanyň haýsy welaýatynda bolsa belli däl. Özleňiz tapyp jezasyny beriň, nerede bolsa da tutup şu milletin namusynyň neňiniň
merdimin gyzlarynyň üstüne, gelin ayal maşgallarynyň üstüne suratlaryny ýasap, video çykarýanlaryň, çekýänlaryň birisi mana şu namussuz haramzada bolmaly. Bloglan meniň üstümden hem galjak bolup üstüme video çekýär. Ýöne men unus berem ýok maňa. Bular ýani meniň üstümden galjak bolup, at çykarjak bolup ýören neňsiz namussuz demokratlar, zayalar köp. Unus berem ýok. Kaýsy birine men bular ýani buyruksuz iki ayaklı itleriň öňüne sünk taýlap oturayyn. Mende alyp ýatan sünkum ýok. Haram etim ýok ki men bular ýani bududaşan itlere et berip ýörelme. Bak dip taýlap ýörelme. Kasaplyk adam bar ýon şol sygyr soýan kasaplyk bolýar, et satýan. Barsam aýtýa haram goşt, haram et aljak bolan pullu diýär, töle diýär, puluny töleseň alyp git diýär. Käbir zamanlar bar ýan kasabaga meniň şol meniň balagymdan asyljak bolýan, meni ýarjak bolýan itler ba, şolara men haram et taýlaryma, haram sünk taýlaryma bir azajyk et beriň maňa diýsem, muhut däl diýär, pul ber et alyp git diýär. Haram bolsa da saňa diýär, haram goşlarym çykaryp aýryp etler aýryp goýan, şu itibarlar alyp git diýär, itlerine ýydirjek bolup diýär. Şolar maňa pul bolýar diýär. Ana şu ýüzden bir manatym hem zaýa bolar, ýani haram et bermänede bular ýani zaýalara. Bir manat näme? Bir manat. Bir teňe de zaýa bular ýani haram et ýydirmäne bulara. Bular ýani itlere. Şu ýüzden dostlar bilip goýun, terjime täjiň bir sanaşyl oglan bolmaly, mana şu haramzada zaýa. Näme seňiz ediň, götüne çöpürýärsiňizmi? Bana bu baradan malumat geldi, bilgi geldi. Kimdir diýip oturmaň, terjime täjilerin birisi mana şu zaýa ekeni. Barın üstüne, meniň üstüne, çykyň üstüne et ýörsiňizmi, götüne berýärsiňizmi, burnuna berýärsiňizmi, deşigine, kulagyna berýärsiň, bir deşigi bolsa berýärmediňiz berip çykyň, şunyň terjime täjilerin birisi mana şu kirip gitken zaýa bolmaly. Saçyna siýen, men munyň saçyny suwasy ýatyrlan sünsaýana gelip bilip goýun. Terjime täji zaýalaryň birisi mana şu bolmaly. Tanap goýun. Meniň bu videomy edip bildiňizçe paýlaşyň mehribanlar. Meniň bu videom Türkmenistanyň hökümetine barıp buýşar ýani. Mana şu zaýany Türkmenistanyň hurmatly hökümeti şol zaýany tutuklar ýani. We başga terjime täji zaýalara ebret ders pent bolar ýani. We başga hurmatly zenanlar, gelin gyz ayal maşgalalar şolar ýani zaýalaryň elinden jany, neňe, namsy aman galar ýani. Orsça, Rusça gurlap bersena, zarif dip yazıptır. Хорошо, брат, я поговорю за тебя по-русски. Долголетий народа туркмен по всему миру. Всегда заботьтесь о своих престарелых и проявляйте к ним уважение. Да дарует Аллах вам всем туркменам больше успеха и здоровья. Большое спасибо за ваш положительный комментарий. Продолжай всегда следить за мной и поддержать меня, брат. И я горжусь тем, что я туркмен. Пожалуйста, объединитесь. Весь туркмен народ. Всегда говори правду. Всегда будьте честны друг с другом. Желаю всем своим подписчикам счастливой жизни. Пожалуйста, не оставляйте негативные комментарии к моим видео. Пожалуйста, уважайте меня. Я буду уважать ваш тузе. Hatayça gurlap beray diptir. Hi, 我的朋友，你好吗？很高兴看到你的评论，非常感谢你的青春和支持，我永远爱你们，我亲爱的粉们，请支持我。我一直都很欣赏你们所有人，我一直都很欣赏你们所有人，祝愿未来幸福美满。我的兄弟，互相欣赏，始终彼此欣赏，始终为人民做好事，不断尝试一些新的经验，也获得好处。不断尝试一些新的经验，也获得好处。不要伤害任何动物，务必好好照顾您的人类父母。Zarif İngiliz dilini bilýän mi? Jogap beray diýipdir. Hawa bilýän agam. Eşjekmi bir zat menden İngiliz dilde? Durun da jogap bereyim. Yes brother, I can speak English.
And I also would like to tell you about you something too very interesting. That is, what is your name? Let me see. Merdan. Your name is Merdan, right? Okay, guys. This guy who are dropping comments on my videos is very nice personality. He's good man. I request to all my followers follow this my friend, and I also would like to special thanks to you that you respect me. I didn't see anything negative comments from you. Most welcome to my TikTok. Every time you come in my life, I will give you respect, and I also follow you. I will support you. You are my brother, my friend. Anytime, if you want to learn speaking English from me, I am at your service 24 hours. Okay, my brother, and I wish you successful life, happy life in your future. Get more success, and I'm very happy to see your comments in my video. Thank you so much for your comments, my dear brother and friend. Always be happy. Salam mehrban can kıyırlarım. Geçenki dur benim TikTok'uma bir patlıçağımız komentriya yazan ekene Zarikcan sen İngilizce dilini bilyen varsan gurlap berayda deyip. Benim ol patlıçağımızın kayışını yerde koy man İngilizce gurlap berdim. Yönü son bana bir patlıçağımız ol videonun aşağına komentriya yazıptır. Zarip benim seyredip aydıp bilyen deyiptir, aydıp bilyen deyiptir. Onu yani etmedi deyiptir, bırak ok deyiptir. Şuna adam cevap verindi deyiptir. Dostum, bana hiç gelmeden köp patlıçalarım, canipiyerlerim ya Zaripcan senin durmuşun bile talent ekeni, gömülüp yatan talent ekenin özün. Bu talentin içinde saklama taşar çıkar. Türkmenlerimizin hem içinde şular yanak talentli çağların barlığını cümle cihan bilsin. Türkmenlerimize bir ule büyüsençtin özün deyip bolladığım için sağ olun meşrubanlar. Ve indi geliyat dostum senin bir komentriyana. Ben hatın yüzünden garap aydamok. Men barca bileneceğim, aytyan çıkarayım şu dostlarımın aydışı eden kayışı yani. Eğer sen benim bana inanmayan olsan, hatın yüzünden garap İngilizce güllendir deysen, okuyandır deysen, onda bana ben gözümü yumuğam sana İngilizce güllap verayım. Sonra inanarsın, benim sözümden mehriban dostum. Dur bir dakika bunu unuttum. Mana, birinci gözüm bilen ben görmeliğini koydum indi bilkul. İkinci gözüm ben kapatayım ben, bekle ağacık, sonra ben sana İngilizce güllap verayım. Sonra aytma, hatın yüzünden garap okuyayım bolyam. Mana, dostum, indi mening iki gözümden görmeliğini koydu. Indi men sana İngilizce yine gurlap vereyim. Hello my brother, welcome to my TikTok. I am not reading from paper that whatever is writing, okay? So now listen to me. Whatever is I know in my skill, in my brain, that's I am trying to show the people who love me, who like me, who follow me. So I am trying to bring my skill on the table at the front of you. So don't involve me, don't blame me. I am writing, I am reading English, I am speaking English on the paper. So as you know, I closed my both eyes and I cannot see anything, only my mouth speaking. So I love my all followers, I respect to all my followers, and also I am requesting to you all, pay respect and get respect. And always try to take good care of your old parents. Keep trying to win each other heart. Don't hurt anybody heart. So it is not good. And also now I hope you are understand me, and I wish you all of my followers best life, successful life, happy life in your future. Don't fight each other. Keep respecting each other. I love you all, my dear followers, and I request you all keep following me. Don't separate head. Be patient. Be honest to each others, and also keep supporting me, keep following my account, and I'm trying to reach 1 million followers in my TikTok account. So I hope you all enjoy my videos, and don't forget to drop your good and positive comments on my videos. At the last of this my video, I would like to say all of you, thank you so much who are supporting me, who are following me. And we are a family, and soon I will reach to 100,000 followers, and that I also will celebrate with you all soon. And I am also waiting for this happy moment for celebrating 1 lakh followers. So I hope you all will see that video. Waiting all you, I know that. Thank you so much everyone, and I hope you are believe now, my brother, my follower, my friend. So I will open now my eyes. Okay, take care of all you.
Love you all. Oldu mu dostum? Inda bilemsin ha, men İngilizce bilýonumy. Ya ýene-de näme kitabymyzdan garap, hatymyzdan garap aýtdy diýjekmi?